Etrekde we Balkanawatda koronavirusun ýüze çykanlygy öňe sürilýär. Saglyk ministrligi dymýar. Yurt boýunça kesele garşy çäreler güýçlenýär. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki ýagdaýlardan habarly ynamdar çeşmeleri Balkan welaýatynyň etrek etrabyna we Balkanawa şäherine koronavirus bilen näsaglan adamlaryň ýüze çykyp başlandygyny habar berýärler. Covid-19 virusu Balkan welaýatynyň etrek şäherine de gelip ýetipdir. Şeýle hem kesel wakasy Balkanawa şäherine de duş gelini diýilen gurrunlar bar diýip Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmesi 17 martda habar berdi. Azatlyk radiosu bu maglumaty beýleki garasyz çeşmelere şeýle de Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman feragaty ministrligine tasdikladyp bilmeýär. 50 miňden gowrak ilatly etrek etrapy İran bilen ara çäkleşýär. 17 martda çap edilen soňky maglumatlary görä şu wagt içinde İranna koronavirus ýokşan näsaglardan 853 adam aradan çykdy. 5.000 goloý näsagyň saglyk ýagdaýy kadalaşyp keselinden açyldy. Azatlyk radiosynyň Türkmen hökümetine ýakyn beýleki bir ynamdar çeşmesi Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ministrleri we jan penalaryna ýygyderli saglyk barlygyndan geçmegi tawsyrýanlygyny, hatda olaryň arasynda aýdylmaýan ýerde karantinasyna alynan jan penalaryň hem bardygyny habar berýär. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurduň ähli günjeklerini bu keseliň ýaýramagyna garşy çäreleriň putolandyrylýanlygyny habar berýärler. Bizde häzirki wagtda koronavirusa garşy çäreler güýçlendirilýär. Her gün ýüzerlik tütetmeli, hemmeler aksilin ýagyndan peýdalanmaly. Esasy köçeleriň ugruna ýerleşýän dukanlar karantina sebäpli ýapyldy diýip Azatlygyň habarçysy Balkan welaýatyndan habar berdi. Ýatlasak ýokunç kesellere garşy ýüzerlik tütetip çäre görmek işleri 13 martda geçirilen hökümet maslahatyna resmi derejede gozuldy. We ilata ýüzerlik tütüretmek we burşly unaş içmek arkaly ýokunç kesellerden gorunmak maslahat verildi. Hökümetiň ýüzerlik bilen emetmek boýunça beren maslahatynyň ýany bu ösümligiň bahasy ýurduň bazarlaryna birden 10-15 esse gymmatlady. Häzir halk ýüzerlik satyn alýar. Ol odol 1 manatdan satylýardy. Häzir onuň bahasy 11-15 manat aralygyna diýip habarçymyz Balkan welaýatyndan ýetiren habaryny aýtdy. Ýüzerlik bazarlarda galmady diýen ýaly diýip habarçy maglumatynyň üstüne ýetirdi. 16 martdan başlap Aşgabat şäheriniň köçelerinde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri ýol hereketiniň düzgünlerine gözegçiligi güýçlendirdiler. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Polisiýa işgärleri hususan da awtologlaryň zawoddan çykanda dakylan çyralaryny öçürmek we ulugyň ýagtylandyrjy ýagny diod lampaly çyrajyklaryny aýyrmak ýa-da desini öçürmegi talap edýärler diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 17 martda gurrun berdi. Onuň sözüne görä polisiýa işgärleri bu talaba boýun bolmadyk sürüjileri olaryň awtologlary bilen bilelikde çoğunludaky polisiýa edarasyna alyp gidýärler we olara pul jerimesini töledýärler. Polisiýanyň çoğunludaky edarasyna alınıp barlan sürüjilere temmi berilýär we olardan 100 manat möçöründäki pul jerimesini tölemek talap edilýär. Bu jerimeni tölemedik sürüjileriň uloglary awtodrologda saklanýar diýip habarçy belledi. Ol sürüjileriň ençemesiniň şol çyralaryň uloglar zawoddan çykarlanda hem bardygyny aýdyp özlerinden edilýän bu talaba nägilelik bildirýändigini hem aýtdy. Sürüjiler çyralary öçürmegiň ulogyň tehnika aýratynlyklaryna ziyan ýetirmeginden alady edýärler. Olar bu ýagdaýy ýol polisiýasyna düşündirmäge synanşýarlar. Ýöne bu netije bermeýär diýip habarçy belledi. Aýdylmagyna görä polisiýa işgärleri ýol hereketine gözegçiligiň güýçlendirilmeginiň şeýle de sürüjilerden awtologlaryň zawoddan çykanda dakylan çyralaryny öçürmek baradaky talaplaryň sebäpleri hakda hiç şeýle düşündürüş bermeýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň polisiýanyň çoğunludaky edarasyndan kommentari almak synanşyklary hem häzirlikçe netije bermedi. Ýöne Azatlygyň habarçysy munyň sebäplerini Nowruz bayramyna görülýän taýýarlyk çäreleri bilen düşündirýär. Bu çäreler uloglaryň hereketini düzgünleşdirmek, has dogrusy gysmak şeýle hem häkimetleriň kesgitlen qadasyna gabat gelmeýän uloglary qada getirmek üçin edilýär. Hemme uloglary belli bir qada getirmek maksat edinilýär diýip habarçy belledi.
Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň ilaty bankomatlaryň azlygyndan, olaryň hatardan çykmagyndan we naqd ýetmezçiliginden kösenýän mahaly häkimetler şäherdäki bankomatlaryň sanyny azaldyar. Türkmenabadda ýerleşýän Halk Bankdaky 4 we Türkmenistan Bankynaky 2 bankomady aýyrdylar. Şäherdäki banklaryň her birinde bir ýa-da 2 bankomat işleýär, galany işlemeýär. Mysal üçin Türkmenistan Bankynyň Amol şahamçasynda 3 sany bankomat bar, ýöne iň gowy bolanda olaryň diňe 2 sanyny işleýär. Tutuş şäherde ýagdaý şeýle diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 17 martda gurrun berdi. Ol bu kemeldilmäniň şäheriň bankomatlarynyň öňünde zähmet haklaryny naqdlaşdyrmak üçin duran adamlaryň nowatlary 100 metre çenli uzap gidýän mahaly amala aşyrylýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Aýdylmagyna görä raýatlaryň bu bökdünçlikler bilen ýüze-ýüz bolmagyny bankomatlaryň azlygy we olardaky naqd puluň tiz wagtda gutarmagy şeýle-de olaryň kadaly işlemezligi hem-de bankomatlardan naqdlaşdyryp bolýan puluň möçörüne girdilen çäklendirmeler sebäp bolýar. Galy bersede habarçy dünýäde koronawirusyň ýaýraýan mahaly bankomatlaryň öňünde üýşýän adamlaryň uly töwekkülçilik edip bu ýere barýandygyny we olaryň uly howp astyndadygyny hem bellidi. Häzirlikçe ýurtda bu virus ýokuşan adam ýok. Ýöne muny kim bilýär? Muňa hiç kim kepil geçip bilmeýär diýip Lewaply habarçy aýtdy. Munyň bilen bir wagtda Azatlygyň habarçylary ilatyň kartlardaky puldan naqd däl sowdada peýdalanmagy üçin de şertleriň dolu döredilmeýändigine, töleg terminallary ýerleşdirilen sowda nokotlarynyň azlygyny habar berip gelýärler. Naqd däl hasaplaşyklar köp ýerde ýola goýulmadyk. Töleg terminallary köp ýerde işlemeýär. Onsoňam adamlara naqd tölemek has ygtybarly diýip Lewaply habarçy aýtdy. Türkmen häkimetleri bu kynçylyklary aç-açan agdaman ýurdun ykdysadyetinde we mali ulgamynda uly üstünlikleriň gazanylandygyny tekrarlap gelýärler.